Esselamu aleyküm Türkmenistanlılar, esselamu aleyküm dünya Türkmenleri. Men yeni bir geze çıkış etmeli oldum şu günün devamında. Men Hıdyrov Kakımrat Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan demokratik saylawının gurnağlarının biri ve liderlerinden biri. Aziz adamlar Türkmenistan'ın öňümden ayçak yertirmen açık efirim bolar. Primo efir orus tilinde saat 3'te London'un vakti bilen. Aziz adamlar Türkmenistanlılar. Hemmeniz Türkmen iyilleri dinleyen olsanız. Yine kısıklı ma haber geldi Özbekistan'ın blogerlarının vardı çıkış edip oturdular. Olar aydı oturdu Daş uz vilayetinin Lebap vilayet avtonomi edecekmişti. Yine bu MHM'nin Jadan Hramfların oyunları hasıl verdi. Bu näme diyen zat? Şoň üçin bu näme diyen zat diýip aýdym. Bular oynap bilmän soň şu zatly tonki grandy. Bular Özbekistanda eýam çıkıp otyr bu zatlar. Özbekistan'ın halkı taýanlar görünüp otyr. Sebebi bizim baş tutanımız, mın seri kardinalları, MHM'nin işgärleri, samsıklar. Ya o Jadan Hramflar ola akıllı. Olaryň niyetleri şu Türkmenistan bölüp koyup parçalama koyma. Sebebi şu edip neme edip bolýar. Baylyk alyp bolýar, tebigat baylygy. A bulara seredin. Şoň üçin Abdulaziz Kamilov gelip gidendir da. Bu indi Berdimuhamedov bölümläp Türkmenistan satyp otyr. Indi Mari ili, Ahal ili, Balkan ili. Siz eştin. Daşyňyz bilen Lebap gitse sizin Garawum kanalyňyz uğriye. Su barmy. Su barmy size. Su yok bolsa Türkmenistan gyrylýar. Şo zat gerekmi size? Bizim gurjak ýaly yurdumuz bular bölüp satjak bolup otyr. Gurbangulyň tohumy, Gurbangulyň özü bilen. Gözüňiz görmeýärmi sizin bu zatlary? Lebap bilen daşyňyz gitse, siz öz etinizi ýyp başlarsınız. Su yok bolsa. İýmitim bolmasa, bir ýeriňiz kesip başlarsınız. Gerekmi size şo zatlar? Gerekmi? Gerek däl. Şoň üçin görüp otyrsyň gözüňiz öňünde bu ukypsyz, tejribesiz Gurbanguly Berdimuhamedov mung tohumlary ýurdu dolandyryp bilen at. Bu kuş kelläni çep barmağynda aýlap otyrlar. MHM işgärleri size yüzlenýän. Size yüzlenýän. Häli giýişdäl, siz gyzyl çygyzykdan geçdiňiz. Siz wara adamlaryň şöýlük derdine ýetdiňiz. Ýöne giýişdäl. Häzir bir zat bilen siz öz günäňizi ýuwup bileňiz. Gurbanguly Berdimuhamedov bilen birleşip Gurbanguly Berdimuhamedov diýipdir. Gorunmek ministri bilen, İçeri işler ministrleri bilen birleşip Gurbanguly Berdimuhamedov tutsak etmeli. Tutsak edip azat saýlaw etmeli. Şo zat etseňiz sizin günäňiz geçýär. Halk geçýär sizin günäňizden. Biz yetişkeleriz devlete bolanda. Hökmen yetişkeleriz azat saýlaw üçin. Hökmen bu zaty barıp yetişeriz. Ýöne şo zatlar etseňiz siz halkyň öňünde gahrman bolup ýörersiniz. Men size Hugo Chavez'in misalyny görkezeyim. Olam Amerika diýip ýapyşyp ýördi ýaş döwründe. Ýöne muny tutsak etdi. Şu Kazimadyň aşağında bir aynasy ýoly serip durumda aýdy şo daýda görende muny tutsak edildi. Bu ýüregine döküp aýdy. Men hemme zady ýapyşdym şu döwlete goşuk azatlyk getirmek üçin. Bular meni yaptılar diýip. Şonda öz mert dosýarlaryny muny tutsakdan çykarýarlar. Şeýdip Hugo Chavez Venezuelany aly. Ýöne soň olar bozulup gitdiler. Başga ýoldan giden soň. Ýöne biz Türkmenistany saýradarýal edip bileriz. Tejribemizem bar. Ukyýymyzam bar. Bilimizem bar. Ýöne käbirleri var çıkıp siz näme sizin trenirovkaňyz ýok, çykmaň. İler, Türkmenler size annemen adamlar provokasiýa podstavляют otyrly diýip aýdýarlar. Ine tebiga, ine men size bir misal getireň. Ýaş gelin durmuşa çykýar. 9 aýlap çağa götürýär içinde. Şu doğjak wagtyna gelende bir doktorlar aňargaly gelip, "Dowma, sen tejribeň ýok. Sen trenirovkaň ýok, ukybyň ýok. Goý dowma" diýip başlaýarlar.
Sen özüňe azar veresin diýip. O tebiği tarapdan insana guyulun, ecelere, ayal gyzlara eje bolmak. Şeýdip türkmen halkyna tebigatdan guyulun, azatlykda ýaşamak. Näme ata-babamyz trenirovka geçipmek azatlykda ýaşamak üçin. Olur belki o Garaşeýli Hiwahan biz balsyp alsyn. Buhary mir, Garaşeýli Buhary mir aşagynda ýöreýli ýa Eran şahynda. Ýok. Biziň ata-babamyz gylyçlap çykyp öz azatlygymyzy aldy. Bizim türkmenler, Türkmenistanlylar çykmaly, öz azatlygymyzy almaly. Bolmasa ine parçamlap bölüm Türkmenistan satyp otyr. Näle adam men sizi aýtjak zadym. Adamlar Türkmenistan. Siz yüreğiniz ağırmıyım? Men İstanbul'a 2019-njy ýylda baranda maňa şeýdi wadyet türkmen gyzly tennis satyp ýörler. O çağly azar geçip ýör. Men yüreğim gan ağlaýdy. Men prosto şu surady görkezip bilmedim da bizim türkmen gyzlarymyz tenini, ýaş tenini bu kirli elle bilen başga adamla diýirendi. Häzir şu zat bolе tursa da uje öwreşip gidipsiňiz. Nemede Orset'te studentlar azar görüp otyr, studentkalar. Olar öz tenini satyp. Siz şöyle kermisiniz, bu eşitmeýiňiz mi bu zatlary? Men İran gali. Haçana çelip bizim gyzlarymyzy, erkeklerimizi, namusyny derip bular öz unijaýet ýörerler. Siz namusymyz bar bolup çykmaly şördün häzir. Bu Gurbanguly Berdimuhammedow bize gerekde. Buların hasyl bereni, buların siýasaty. Daşuzun Lebabana Özbekistan'daydı oturuyor avtonomi. Avtonomi diýse izinden olup giderler ben. Biz şu zatları etmeli değil, yol vermeli değil. Biz şu zatları mışmışı çıkaranda, biz çıkıp Murat Kılıçdaroğlu bilen aýtdyk. Biz sağ olsun aýtdyk. Özbekistan prezidenti. Yönem, ben aydan da özbek dilinde de aýtdym. Bizim öz şahsy işimiz bu diýip. Türkmenistanlıların işi. Her Türkmenistanlı, her Türkmene, Özbek, Keriz, Kazak, Tapağı diyor, kaysı orus olsun. Bizim Türkmenistanlımız. Biz sonky kanymyzy berýäs. Sonky kanymyza çıkıp soğuşarız diýip aýtdyk. Ýöne buların seret planlaryny. Buların planlary hasyl berip otyr. Indi biz şu zatlary ýol berersin Türkmenistanlylar. Özüňize bir netije getiriň ha. Ýol vermeli däl. Men haram diýjekler, ýöne şörde mecbur bolup otyr. Hakyky haramzadalar. Haramzadalar şu Türkmenistany bara bölümlep satsalar. Şu kara nefsi üçin. Nälet bolsun şolaryň. Men aýdýan 77 arkasynda nälet bolsun. Öňe 7 arkasynda nälet diýende 77 arkasına. Ganyň baram Gurbanguly. Sen hiç kaçan, sen özüňem tohumyňam ýuwup bilmez. Sağ olun Türkmenistanlılar. Indi şundan bäri özüňize netije getirin. Şundan bäri çykmaly. Gece gündüz oynaşmaly. Ne edip? Oynaşmaly da hareket etmeli. Şu vilayatlara gelse, şonu çıkıp talap etmeli. Ne üçün siz ağaç otuyorsunuz? Hakimler bular işsa jogap berener. Şu pursattan peydalan, barsal vilayat. Yöne men bilen bu vilayatlary barmajagyny. Aşgabatda, Aşgabat ýyly, ahal ýyly birleşip bararlar şunu vara. Şu Oğuzhan toplum köşküsünden götünü depip eline naruşlik kıstırıp tutsak ederler. Sağ olun Türkmenistan'a. Türkmen halkımız ona.